Suratçı Media Holding bir ayın içinde eden işlerini görkeziliş çarpı geçirilýär. Atavatan Türkmenistan halkara jurnaly barmy? Bar, ýerleşdirme, dowamlykly hemme tanýarlar. İlki bilen Abdullah Hedrat Quliýewa öz minnetdarlygyny bildiräsmi? Hakykatdanam Türkmen Sünnügötün naqdi hinleri ýüze çykarmaga bagşlananda bara. Netip bolsa da halkymyzy begenler täze aýdymlar täze klipler bilen başlayan işlerini üstünlük arzu eden ve gelecekte netip bolsa biziň toparmazdan gaçgy kinolara, kliplere, aýdymlara, konsertlere biziň tomaşaçylarymyz garaşyp bilerler. Ýaşlarymyzyň maksady bar. Şu real işleri durumşa geçirip başlatdylar. Gaty begenýän, tolgunýan Tüýsürekden gutlaýar we çörekli bolsun. Hemme suwrutçyň delegasiýasyny gutlaýan işlerini uğruna olsun diýip arzu edýär. Şowluluklar gazanmagyny tüýsüregimizden arzu etýär. Şuun ine ýaşaçyk behinden çykyşyny gördük. Hemmetine üstünlüğü arzu edýär. Aýdym Muhammedşan diýär. 24'te Badaluç. Allahjan şans, diňe şans. Gysga söz bilen şular üstünlük arzu etjek bolsam, diňe öňe Gelecekte de işlerini üstünlük arzu edýär. Netip bolsa, лестница шесть ёкартна галик китенler. Сурачи Media Holding, поздравляю вас с открытием, желаю вам больших успехов, новых перспектив. Mundan beýle has uly proýektler bilen netip bolsa halkymyza peýdaly bir organizasiýa bolarlar diýip umyt edýär. Diňe öňe. Zihini ýaşlaryň bardygyna biz diýsen guýsanýas. Biz biziň gelecegimiz, biz begenýät, bizde şuňalyk ýaşlar bar. Netip edenden Türkmen mediasyna gaty uly goşan goşok işlemede hökman görkezler.